Salam ýaşlar, täze tokyny gepleşigini dinleýärsiňiz. Studiýada siz bilen men Sahra. Gepleşigimizde türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylmagy barada ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary bilen geçiren söhbetdeşligimizi eşdireriz. Bu bizim şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Türk dilinden täze sözler geçer, emma öz türkmen sözlerimiziň ýetip gitmegi mümkinmiş. Şeýle-de gepleşigimizde Times gazetiniň dünýäniň iň halanýan adamsy barada ýaýradan maglumatynyň mazmuny bilen hem tanıştyrar. Gepleşigimizin ahirine olsa geçen hepdäniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdaky işçenligi baradaky maglumatyny eşdirer. Ýöne gepleşigimiz soňuna çenini dinleseňiz, käbir beýle gyzykly maglumatlar hem dinläp bilersiňiz. Geçen bir asyryň dowamında türkmen dili dürlü tapgyrlary başdan geçirdi. Bir döwür türkmen dili arap we pars sözleriniň hasabyna baýlaşdyrylan bolsa, Sowet döwründe bu ýagdaý rus dili misalynda gaýtalandy. Garaşsyzlyk ýyllaryna bolsa esasan türkmen dilinde gürleýän ýaşlaryň arasynda türk sözlerini, ýagny Türkiýede ulanylýan aňlatmalaryň has köp ulanılyp başlanandygyna şaýat bolýar. Munyň sebäpleri barada aýdylanda Türkiýe bilen Türkmenistanyň aragatnaşygynyň ýygjamlaşmagy, Türkiýede okuyan we işleýän raýatlaryň köpelmegi, şol bir wagtda türk telewizionynyň Türkmenistanda meşhurlaşmagy barada gürüň edip bolar. Käbirleri bu ýagdaýyň bir tarapdan türkçäniň gowy bilinmegine mümkinçilik döredýändigini aýtsa, ikinji tarapdan türkmen dilinde türkçe aňlatmalaryň, şol bir wagtda türkmen diliniň ýazy düzgünlerine, gepleşik düzgünlerine odien gawat gelmeýän söz guruluşlarynyň köpelmegine getirýändigini aýdýarlar. Elbetde dilin ýyl-ýyldan kämilleşdirilmegi üçin düşnükli bolan käbir sözleriň beýleki dillerden alınmagynyň tarapyny çalýan alymlar hem bar. Eýsem ýaşlaryň arasynda türkmençe bilen türkçäniň garşdyrylyp gürleşilmegine ýaşlar nähil araýar. Bu soraw bilen ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary Arslan we Humaýa we türkmen diliniň dogry ulanylmagy üçin maslahatlar berýän enedilim.com web sahypasynyň döredijisi häzirki wagt Ýewropada ýaşaýan türkmen ýygy nazara ýüzlendik. Häzir türkmen ýaşlary bilen geçiren şol söhbetdeşligimizi etjäs. Ýaşlar we türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylmagy diýen tema boýunça öz pikirlerini biziň bilen paýlaşmak üçin studiýamyzda şu gün ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän Humaýa hem-de Arslany şeýle-de Ýewropada ýaşaýan türkmen ýygy nazary mehman edýäs. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Sağ olun. Soňky wagtlarda deňdoşlar özüňiz hem ünseriýänsiňizdir, sosial ulamlaryna ýa-da umumyň käbir sahypalarda ýa-da her kim öz sosial ulamlaryna sahypalarynda türkçe goşup gürleýän türkmen ýaşlar ýa-da öz ýazýan sözlerine, ýazýan sözlemlerine türkçe sözüni goşup gürleýän ýaşlaryň sany barha artýar, köpelýär. Siziň özüňiz hem türkmen ýaşlar hökmünde siziň pikiriňizçe türkmen ýaşlarynyň türkçe sözüni goşup ýa-da sözlerini goşup ulanmagyna, gürlemegine näme sebäp bolýar siziň pikiriňizçe? Başlasynda Humaýa ilki sen başlaý. Başladı. Men pikirimçe hemen soňky döwürlerde Türkiýe tän gelýän Türkmenistan ýaşlar köp Türkmenistanyň ýaşlaryň zoralary, watlary ýa-da tanışlary, bir watlary Türkiýede okaýar. Şolaryň ýanyna bilmedim, şolary ökünüp ýaly ýa-da men bir daşary ýurdum bilýän ýar edip goşup şoň üçin türkçäni goşup gürleýärler mikadiýän. Mysal üçin käbirler ýöne hiç halamaýanlar amma türkçe gürleseň wagtsen ýöne köpüsi eýen hakykatdan hem siziň aýtýaňyz ýaly türkçe türkmen diline ornap barýar. Hemme kişi uly kişi türkçe gürlejek bolýar. Sağ ol Humaýa öz pikirleň üçin. Arslan sen bu barada näme pikirde? Humaýanyň belleşi dogry Türkmenistan döwleti iş bilen halkyny üçin edip bilen akla şonuň üçin Türkmen halky Türkiýe döwletine işlemäni hem-de Türkmenistan ýaýlaryna gelmek üçin paralarym köplügi sebäpli Türkiýe okuwga atmaklygy üçin esasen häzirki döwür ene atalar hatda ýaşlar hem iş gözleginde hem oku gözleginde bolmaklygy üçin türk diline ýykyn edilýär. Sowet döwründe 1924-nji ýyldan 1991-nji ýyla çenli Türkmenistan Soветский Союз Respublikasy boldy. Ol döwür bolsa rus dili döwlet dilinde boldy. Türkmenistan döwleti garaşlygyny alandan soň meniň bilişime boýunça 92-nji ýylyň başlarynda türkmen dili döwlet dili bolup elan edildi, kanun kabul edildi. Şoňa çenli rus dili döwlet dili hatarynda
etdi. Ýöne häzirki wagtda şükür Türkmenistan döwleti türkmen dilini kabul etdi. Esas köpçülik halk Türkmenistan döwletinde işsizlik şol sebäpli hem okuwa girip bilmezlik ýaşlaryny şol zatlary böwetleýän üçin Türkiýe işe okuwa gatýarlar şol zatlaryny kandyny. Arslan sen pikiriňçe diňe şu Türkiýe işlemäge ýa-da okuwa gaýtýarlar. Diňe şol sebäpmi? Meselem onni sen başga ýurtlara okuwa gaýtýanlarym bar. Näme üçin şo diller köp gürleşilmädi? Esasan şu türk dili, türkmen diline köp goşulyp gürleşilýär. Men özüm şu ýerde 1-nji, 2-nji kursda okanymda absolýut ýaşandy türk dostlarym bilen bile ýaşadym. Esasen maňa da şolar öwretdi, köplerini ozal bilemokdum Türkmenistanda wagtym. Men okuwa geldim, okuwa gelemde komnatdaşlarym türkmenlerde ýa orslarda türkler boldy. Şolar menim şolardan birazrak öwrendim, birazrak bilen türkçäni. Olar bilen ara gatnaşym moňatdy, belki eleklerim daşary ýurtlarda öwrenýändirler türkçe. Türklerim daşary ýurtlarda studentler okuýar, türk studentleri. Bilmedim galan nähili. Sağ ol Arslan öz pikirleň üçin. Ýa-da soraňyzda menim öz pikirim aýdar. Başysyna Humay. Diýdim gana, Belarusda, Ukrainada, Xitayda da okuyan Türkmenler ama ýaşlarama ýöne näme üçin o diller kan gürleşlerini. Selam taşyn Türkmençe iň ýakyn bolan dil türkçe, onuň ossarat o diller itagym Türkmenistanda bar. Ulanylýan hemme kişi bilýärdi bermeli ýa-da Türkçe bolsa hemme kişi bilen oga täzeden inni adamlar näme dip başladyny daşa ýurtlara çykyp olam ilk bilen diýmäňme has köp ýygy-ýygydan Türkiýe bolan üçin Türkiýe bilen aragatnaş bolan üçin şoň üçin türkçäni kän öwrenjek bolýarlar ýa-da garyp bolýarlar mukaddiýan. Sağ ol Humay, senem öz pikirleň üçin. Nadar sen özüň türkmen diliniň dogry ulanylmagy üçin ýa-da dogry ulanylmagyny maslahat berýän umumyň şu peýdalanyp bolaýjak enedilim.com adly web sahypany hem döretdiň. Şo taýda hem türkmen diliniň dogry ulanylmagy üçin bir näçe maslahatlar bar ýa-da tesisler bar. Sen özüň şeýle türkmen diliniň dogry ulanylmagy üçin gowy inisiatiwa bilen zatlar etdiň. Sen nähili araýan şu türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylmagyna? Sen pikiriňçe näme sebäp bolýar? Türk dilinin Türkmençe bilen garşdyrylmagyna men pikirimçe 3 sebäp bar. Birinji sebäp dillerin ören ýakyn bolmagy, bir-birine meňzeş bolmagy. Ikinji sebäp Türkiýede okuyan ýa-da haýsy dille mekde okutorsaň şol dilin ene dilime bolýan täsiri sebäpli garylmagy. Üçüncü sebäbem medeni täsir. Öňkü döwürler ors telewizionyna görülýän bolsa, bu döwürde Türkmenistan naklar Türk telewizionyna görýär. Şol sebäpli hem türk sözlerini öz sözlüklerine goşýarlar. Nadar şu türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylyp gürleşilmegi. Sen pikiriňçe nähili oňaýly hem de oňaýsız täsirleri bolup biler? Edil häzirki wagtda hem de gelecekde. Türk dilinin gramatikasy aslında türkmen dilinden biraz tapawutly. Şol sebäpli türk dili garylyp gürlense, türkmen dilinin gramatikasyna ters gelýän zatlar bizim gramatikamyza girip gitmegi mümkin. Başga tarapdan elbetde ders görülmek has gowrak mukaddiýan. Sebäbi başga tarapdan sereseň türk dilinden täze sözler geçer, emma öz türkmen sözlerimiziň gitip gitmegi mümkin türk alternativ sözlerle ulanylsa. Käbir alymlar meselem nadar aýtýarlar, bir dile näçe söz gelse şonça gowy dilen baýlaşýar. Sen mu tarapdary dälmi ýa-da şeýle alymlaryň aýtýan sözlerine nähili araýan? Dile elbette her ýylda şäde terminler, täze sözler girýär. Mesela men tekniki jargonyň türkmen diliniň alternativ tapylman bolşy alınmasynyň tarapdary. Ýöne türkmençe bar sözleri, öňden ulanylýan sözleri başga türk sözleri bilen üýtdilmegine tarapdary. Men oňa garşy. Sağ ol Nadar. Arslan bilen Humay, sizden hem sorasym gelýär. Siziň pikiriňizçe şu türkmençe, türkçäniň garşdyrylyp gürleşilmeginiň nähili oňaýly hem de oňaýsız täsirleri bolup biler? Bilen Türkmençäniň garşdyrylyp gitmegi bu aslında bir dil hatarında da öğrenmeňizi bolýar. İki dil asly meňzeş dil bolup, ýöne bu ýerde iki dil meňzeş bolanda da ikisinden biriniň gitmek
hop aralaşýar. Şonuň üçin menem edil nazaryň diýişýanak öz ene dilimizi ýitirmezligi üçin türkmen dilini hemişe türkmen dilinde geplemegi maslahat beren. Meselem käbirleri türkçäniň gürleme üçin amatly dilligini aýtýarlar-da. Şol sebäpden hem türkçäni ulanyp gürleýändiklerini aýtýarlar. Sen bu barada näme pikirde? Aslında öwrensek hem dilim amatly. Sağ ol Arslan, öz pikirleň üçin. Humay, sen bu barada näme pikirde? Sen pikiriňçe şu türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylmagy gelecekde nähili oňy ýa-da oňaýsız täsirler ýetirip biler türkmen diline? Yaşlar öğrensinler, beýle kidillerim, hiç ýerine öwrenmesin diýmek ýöne kän öz durmuşlaryna, kän goşmalarnyň tarapdary däl. Sebäbi Arslan'ın aýdýaly soň gelecekde iki dillerin biriniň gitmek ýaly hopy var. Olam iň köp türkmençe ýetermi gaýdýan. Şoň üçin bola öwrensinler, hem beýle kidiller türkçäni, ingilisçe, rusça her türlü diller öwrensinler ýöne öz türkmen dilimizi, ene dilimizden ýatdan çıkarmaly gürläp bilýärmişçe türkmençe gürläp diýär. Mene özüm Türkiýede okaýan hemme restorandakylar türkler hiç türkmen ýok bärde. Ýöne şonda özüm mudama misal üçin öýdäkilerle gürleşsem ýa-da beýleki joralar bilen gürleşsem türkmen joralar bilen näçe gürleşsem dine türkmençe gürlemäge näme diýän. Sebäbi men islämek başga dille gürlemägem üçin gürleýän türkmençe wagty türkçe gürleýin. Sağ ol Humay, öz pikirleň üçin. Deňdoşlar, häzir siziň bilen bu tema boýunça biziň Adat Tawaryna Kutkom web sahypamyzyň ýürüýte täze tokuna başlanan bölümine gelip goşan tesvirleriň birini siziň bilen paýlaşasym gelýär. Mergen ady bilen tesvir alyran okyjymyz bir dile täze sözler goşulsa gowmuk diýen ýöne dollugyna başga diliň ýa-içine türk sözlerini ulanyp başlamak erwet. Men ýaşlaryň türk dilini ulanyp başlamagynyň sebäplerini şeýle düşünürjek. Birinciden türkmen dilinde okaryaly täze kitaplar ýok. Ikinciden türkmen telewizionyasyndaky gepleşikleriň bary ýaraňjaňlyk gepleşikleri. Diňe siýasat propaganda edilýär. Dili ösdürýärli gepleşikler ýok diýip öz pikirini beýan edipdir. Edisenden sorasym elýär. Diliň ösdürilmegi üçin ýa-da türkmençäniň türkçe bilen garşdyrylmadygy üçin nämeler edilmeli? Sen näme maslahat berip bilersiň? Izil o soraga mene berip biljek maslahatym ýok. Soraga men jogap bersemde. Arslan başlasyna. Google'da translate yani переводчик tercümeçilik var. Şonda Türk, Azerbaycan, Rus, Ukrayin, Belarus şonun ýanyk diller перевоdu var. Arap, Angliski mi перевоdu. Şo ýerde türkmençäniň içil перевоdu ýok. Google'a ýazandan translate, Google Translate переводчик. Ana şonda çykanynda näme üçin Azerbaycanlanky, näme üçin türklenki, näme üçin araplanky, meselem rus dilini alyp görsek, rus dili, Ukrayin dili, Belarus dili üçsem biri-birine ýakyn diller. Şolaryň her haýsynyň özüniň aýratyn переводчиги bar, şo ýerde ýerleşdirilen türk. Sağ ol Arslan. Nadar sen goşmak isleýän datlaryň barmy? Belki Arslanyň belläp geçen kirlerine bir goşmak toşasym gelýär. Başlasyna. Meselem Google'da Translate tercümeçi zady agzady. Plan türkmen dili ýok, näme üçin şo ýok diýip. Ýoklugynyň sebäbi hiç kim ony eden ok. Bizde modam hemişe hemme zady döwletden talap edilýär. Näme üçin biri men şunu edip bilýän, men şunu etjek diýip edýän ok. Enedilim.com sahypasy näme üçin döredi? Enedilim.com sahypasy sebäbi men özüm türkmen diliniň kadralaryny grammatikasyny ýadyndan çykaralmam sebäpli özüm üçin ýasadym. Soňra ýyllary da peýdaly bolsun diýip internetde goýdum. Hemme gaçy edip başlaýar. Hoş özüň başaran ýerinden edip bermeli otayda. Şu plandat bolsa ulanurdym, plandat bolsa görürdüm diýip hiç fırsat beýle emele gelen ok. Azerbaýjanlaryň dili ýa Ukrain dilini näme üçin bar sebäbi otayda adamlar şonu isleýär we edipdirler. Otayda döwletiň işi däl. Ýani diýjek bolan nadar ýaşlaryň özleri ýa-da umumman türkmenleriň özleri hem şeýle bir zat isleýän bolsalar özlerim herekete geçmeli, özlerim şonu etjek bolmaly diýjek bolan şeýlemi? Elbette. Her kim öz arasyny özü gaşamaly. Arslan sen goşmak isleýän dadyň barmy? Nazaryň sözlerine. O ýerde dogry ýa nazar dogry belleýän. Ýöne o ýerde türkmen dilinde meselem şonu goşmaly, bir adam onu goşup bilmeýär aýdyşyň ýanyk.
ya diňe Türkmenistan döwleti goşmaya köpçülik bolup etmeli. Sebäbi o ýerde almançylar ba, eýlekler ba, köp diller ba, bir adam o ýerde 30 sanyk dili bilýän adam ýokmu kaýnda? Hiç bir şoň üçin köpçülik agzy bir bolup toplanmaly. Soň şol agzy bir meselem sen 3 sanyk dil bilýän, men 3 sanyk dil bilýän, ýene bir 3 sanyk dil bilýär. Şol bizler hemmemiz goşulşyp şo ýerde şonu döretip bilersin kaýtdan. O ýerde goýan konstitusiýa perewod edip bilmeýär. Google Translate'de gezekelen 30 dilmek gerek. Dine bir dile tercüme gerek. Yani 30 bin tane dokument gerek. Şu bir dile tercüme edilen yani demek sen sözünden netice çıkarsak demek bir gruppa döredip bilemiz. Esas problemimiz şu sebebi yeke edip bilmeyen olsak onun ne için gruppa döredip bilemiz. Şu taydan harekete geçmeli. Ertir.com yal sahipalar döredip bolyan olsa adamlar bir yeri toplanıp yazıp bilýän bolsa näme üçin netije çykanok, näme üçin burada döredilenok. Demek isleg ýok, demek hiç kime gerek gel. Gerek bolmasa da näme kimesin mümkin. Nazar Arslan Humay gepleşigimizde gatnaşyp öz wagtyňyzy aýranyňyz üçin köp sag bolun. Öz pikirleriňizi aýdanyňyz üçin hem köp minnetdar. Sağ olun. Yaşlar deňduşlarymyz Arslanyň, Humaýyň we Nazaryň pikirleri bilen ulalaşmaýan bolsaňyz, ýa olaryň sözlerini goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, biziň bilen habarlaşyň. Siz hem öz pikirleriňizi aýdyň. Biziň email adresimiz hat-email belgisi azatradio.org. Ýakynda The Times gazeti dünýäniň dürli künjeklerindäki adamlaryň ses bermegi esasynda planetanyň iň halanýan adamsyny saýlady. The Times gazetiniň geçiren täze pikir sorulşyna görä dünýädäki iň baý adam, iň gowurlayan adam bolup çykýar. Ýagny Microsoft kampaniýasyny döredijileriň biri we milliarder Bill Gates gurrungy gidýän titula eýe bolmak ugrundaky bähleşikde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Barack Obamadan, Vladimir Putindan we Rim papasy Francisdan has köp ses alyp dünýäniň iň halanýan adamy diýilen adamy nasip boldy. Dünýäniň iň halanýan adam atly sanawyň ilkinji ondagyna Beýik Britaniýadan hiç kim girdilmänler. Ýugo atly bu pikir sorulşykda Britaniýaly Stephen Hawking 16-njy orunda yer almagy başarypdyr. Diňe Beýik Britaniýalylaryň ses bermeginde ýurduň iň halanýan siýasatçysy diýilip Beýik Britaniýanyň Garaşsyz partiýasynyň lideri Nigel Farage saýlandy. Farage özüniň beýleki siýasy partiýalaryň liderlerinden ütköşükdigini aýdyp meşhurlyga eýe bolupdy. Ol beýleki siýasy partiýalaryň liderleriniň hemmesiniň meňdeşdigini aýdýar. Muňa garamadan ol hem diňe Beýik Britaniýalylaryň ses berilişinde 16-njy oruna ýelemegi başardy. Ses berilişiň netijelerine görä bu sanawda kralýewa ýagny şadenany Yelizaveta 1-nji oruna ýeledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti 2-nji we Rim papasy Francis 3-nji orunlary aldylar. Diňe nemesleriň ses bermegindäki düzülen sanawda Germaniýanyň kansleri Angela Merkel 2-nji orunda ýerleşdirilipdir. Dünýäniň iň halanýan adamlary atly sanawda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 3-nji orunda ýerleşdirilipdir. Hytaýyň prezidenti Xi Jinping, Hindi milletçisi Narendra Modi, Hindistanly aktyor Amitabh Bachchan we milliarder maýa oýumçy Warren Buffett daglar dünýäniň iň halanýan adamlarynyň sanawyndaky ilkinji ondaga girmegi başardylar. Bu sanawa ses bermeýän Beýik Britaniýadan, Fransiýadan, Germaniýadan, Russiýadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Awstraliýadan, Pakistandan, Indoneziýadan, Hindistandan, Hytaýdan, Misirden, Nigeriýadan we Braziliýadan takminan jemi 14 000 adam atnaşdy. Bill Gates dünýäniň iň halanýan adamy diýilen titula eýe bolmak bilen birlikde Hytaýlylaryň arasynda geçirilen ses berilişikde de ilkinji oruna eýe boldy. Bill Gates geçen ýyl dünýäniň iň baý adamy diýilen titula gaýtadan eýe bolupdy. Geçen ýyl onuň kampaniýasynyň aksiýasy 40 göterim ýokary göterilenden soň Gatesiň baýlygy 48 milliard Britan poundyna, ýagny funt sterlinge çenli ýokary galdy. Häzirki wagtda ol özüniň haýyr-sahabat işleri bilen tanalýar Gates, Bill we Melinda Gates fonduna 17 milliard pound berdi. Bu fond ösüp barýan ýurtlarda poliomiyelit we gyzamyk kesellerini ýok etmäge ýardam berýär. Häzir türkmen ýaşlarynyň geçen hepdäniň dowamında sosial ulamlarynda goýulan meseleleri maslahatlaşan temalar baradaky gurulmagy geçýär. Gurulma ertir.com bilen başlaýar. Ertir.comda geçen hepdäniň dowamında sosial ulamyň agzalarynyň arasynda gyzyklanma döreden temalaryň biri Çopanoğlu atly agza tarapyndan goýulan türkmen telewizionyna ütköşüklükler girdilipdir atly temadyr. 20-nji ýanwarda goýulan bu tema 22-nji ýanwara çenli 900 sapar okulypdyr we ol 52 ýedek hem halanypdyr. Şeýle doňa agzalar tarapyndan 39 sany tesvir aldyrylypdyr.
Bu tema şeýle sözler bilen başlanýar. Täze ýyl bayramçylyk gepleşiklerini menden saňa barýança diýip taýýarlany üçin öňrek ýaşulymy telewiziýa jogapkar işgärlere käýin çylan etdi. Şondan soň telewiziýa täze özgertmeler girdilipdir. Inni gürleýän adam ikelini diýdiniň üstüne goýman gürlese de bolýar. Ýöne gapdalyny aklar entägem diýdini tutup oturmaly. Şu datlary ýazmasaň boljak. Ýöne türkmen telewiziýasynyň ýolbaşçy işgärleri hemme türkmen kanallary Yamal Towson emeli hemraň üstü bilen gaýdyp jemi ilaty 800 milyon adama olay döwletlerde tutýanyny bilen oklar öýdýän. Ýeke öz içimde berilse, ay düzeler diýseňem boljak weli, daşary ýurtdaky bir topar bolar bolusuzlar şular ýaly suratlaryny goýup, robotlar gürleýär diýip ýazýarlar. Çopanoğlu şu mazmunly ýazygy bilen türkmen telewiziýasyna goýberilen gepleşiklere öz garaşyny beýan edipdir. Çopanoğlu bu temany meniň tanaýanlaryma bir watany görýär. Hemraň üstü bilen müňe golay telekanal görüp bolýar. Birine de şular ýaly elini diýdiniň üstüne goýup oturdup gepleşik taýynlaýan kanal tapmarsaň. Şular ýaly pikirde ýeke özüm dällerini pikir edýän diýen sözler bilen jemleýär. Bu tema tesvirgallary Naruto atly agda Terminatorlay bular. Tanyş bilen işe alynsa, höwesek, ihlasly, ukyply ýaşlara ýol berilmese, biz häli daşary ýurtlaryň öňünde köp gülkünçi ýagdaýa duşar diýip öz garaşyny kinaýaly beýan edipdir. Telekeçe atly agda bolsa bu temanyň aşagyna oturuşlary hakykatdan hem robot ýaly diýip tanqidi tesvirgallardyr. Fernando Sucre atly agda bolsa TV4 Türkmenistan telekanalynda, Sport telekanalynda, Altyn Asr telekanalynda, Türkmen Owady telekanalynda tanyş gyýdylar bar. Şolaryň aýtmagyna görä manyly kliplerimiz, manyly aýdymlarymyz da bar. Durmuşdan alynan kinolarymyz da bar. Ýöne medeniýet ministri görýär. Göwnüne ýarasa prezidente görkezýär. Prezidentim halka çykaryň diýse çykarýarlar, bolmasa çykarmaýarlar. Ne gözel kinolar arhivde ýatyr görünmän diýär. Balyk kellesinden çüýreýänler. Bir kinoda ýaşulyny övmeseň şo kinoň Oscar bayragyny alsa da halka ýaýradylmaýar. Övüp çykarsaň 7 kanalam şo kinony görkezer diýip öz pikirini beýan edipdir. Indi bolsa WKontakte sosial ulgamyna ýetjäs. Bu ulgamda bolsa tanymal şahyr Qayyum Tanrygulyň aradan çykmagy ulgamyň agdalarynyň arasynda ýatlanan we gynanç bildirilen tema bolupdyr. Bu ulgamyň türkmen sungat älemi atly topary Türkmenistanyň tanymal ýazyjy şahyrlarynyň biri bolan Qayyum Tanryguly aradan çykdy. Ol köp goşgudyr makalalary, esasan hem çağlar üçin niýetlenen goşgulary okuýjylary sowgat edipdi diýen sözlerden ibaret gysgaçyk maglumaty we şahyryň suratyny öz sahypasyna goýupdyr. Şahyryň aradan çykan güni 20-nji ýanwarda paýlaşylan bu maglumat sosial ulamyň agdalary tarapyndan towson saparhalanypdyr we iki gezek hem gaýtadan çap edilipdir. Şeýle doňa 25 tesvir gelip goşupdyr. Tesvir gallaryň agdalaryň ählisi şahyryň jaýynyň jennetden bolmagyny diläpdirler. Seyitnur Gurbanow atly agda bolsa şahyryň Alo Alo tiz kömek atly goşgusyny ýerleşdirip hemmelere belli bolan şu jagady goşýan awtorynyň jaýy jennetden bolsun diýip öz gynanjyny tesvirläpdir. Gepleşimizin hem tamamlanmagyna tanca minutlar galy. Şu aralykda size gepleşimizin başynda hem söz berişimiz ýaly siziň bilen internetde gözüm bilen käbir gyzykly täzelikler we maglumatlary paýlaşmakçy. WKontakte sosial ulgamynda Miss Türkmenistan atly toparyň öz sahypasyna çap eden maglumatyna görä, Ukrainada ilkinji edek Miss Türkmenistan atly gözellik bähleşi geçirilýär. Bu sahypanyň berýän maglumatyna görä, gözellik bähleşi 26-njy ýanwarda Ukrainanyň Meridian atly klubunda saat 19:00-da geçirilýär. Bu sahypada gözellik bähleşigine gatnaşan gyýylaryň sany hem de olaryň suratlary da çap edilipdir. Miss Türkmenistan atly toparyň sahypasynda berilen maglumata görä, gözellik bähleşigine Türkmenistanyň jemi 11 gyýyl gatnaşýar. Olaryň käbirleriniň atlaryny hem agdap biljek. Ine olar Aziza Narbayewa, Ardygul Gurbanowa, Näzik Baýelywa, Irada Jumaniýadowa, Umyda Hudaýolywa we Gülşat Mamedowa we beýlekler. Biz bu gözellik bähleşigini gurnoýjylar bilen habarlaşyp dolurak maglumat almagy ýanaşdyk. Adynyň efirde tutulmadygyny soran bähleşigi gurnoýjylardan biri Miss Türkmenistan atly ýarşyň 2 türkmen we 1 Ukrain oglany tarapyndan gurnolýandygyny aýtdy. Olar öz şahsy howpsuzlygyndan beýinjelik bolýandyklary zerarly biziň bilen söhbetdeşlikden saklanýarlar. Ma'lum bolýaly soňky ýyllarda Ukrainada ýokary bilimni dowam etdirmäge barýan türkmen ýaşlarynyň sany hem barha artdy. Deňdüşler, egerde siz hem Ukrainada bolup şu bähleşige gatnaşan bolsaňyz, bu bähleşikde bolan geçenleri biziň bilen paýlaşyň. Biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55. Yeni bir tapar aytalayan 7-926 236 04 55.
Ýadyliklerin ikincisi türk seriallary barady. Ma'lum bolşaly soňky döwür Türkmenistanda hem türk seriallaryny uly gyzyklanma bilen tomoşa edilýär. Olaryň arasynda Muhteşem Ýüdül ýagny ajaýyp asar. Türkçe ady bilen Çalı kuşu serialy, Kurtlar Vadisi ýagny Gurtlaryň Jülgesi ýaly seriallar bar. Türkiýanyň Star telekanalynyň web sahypasynda berilýän maglumata görä, Kurt Seyit we Şura ýagny Gurt Seyit we Şura adly serial mart aýyndan başlap telewizorda görkezilip başlanar. Bu serialy aýratyn beýläp geçmegiň sebäbi serialyň baş rollarynyň birini Türkiýeli meşhur aktyor Kıvanç Tatlıtuğ'un yerine getirmegidir. Bu aktyor mundan ozal Türkmenistanda hem uly gyzyklanma bilen tomoşa edilen Aşka Memnu ýagny Gadagan Söýü adly serialda hem baş rollarynyň birini yerine getiripdi. Gurt Seyit we Şura adly seriala dolanyp gelsek, serialda Türkiýede Gurt Seyit bilen Russiýanyň baý we asyrly maşgalalarynyň biriniň gyzy Şuranyň söýü desany beýan edilýär. Hürriyet gazetiniň berýän maglumatyna görä bu serialyň öňünden görkezilen diňe bir böleg hem reyting derejesinde iň ýokary orunlara yerleşip 8.883.000 adam tarapyndan tomoşa edilipdir. Ýa-ni beýläp geçişmeýäli bu serial mart aýynda Türkiýanyň Star telekanalynda görkezilip başlanar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Deňdoşlar, şu maglumatlar bilen bu hepdeki gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Etlenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz ýa-da gepleşigimizde biziň golagan meselelerimiz boýunça öz pikirleriňizi aýtmak isleseňiz, etlenlik wagty biziň hat email belgisi azatradio.org email adresinde hatur edip bilersiňiz. Öňümüzdäki hepdäniň çarşamba güni efir tolkunlaryna duşuşýançak. Gyşyň sowuk günlerinde saglygyňyza gowy seretmeýi ýatdan çykarmaň. Hoş.